Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokratik Sayılığın gurnalary. Aziz adamlar, Türkmenistanlar. Bilişiniz ya, Türkmenistan'ın içinde devlete öz aktivistleri bile bilen Ristovka yayradı otuyorlar. Ne bundan beri bazılarda, köçelerde, padiyazlarda şu nira eli yeteriyeli olsa şu tayda yayradı otuyor. 3-4 gün bu daha oldu. Bu zat vardı, subutnama delillerim geldi. Bizim Türkmen halkı ne akkauntumuzda, YouTube akkauntumda gün aşı video çıkarıyor. Yöne şu tayda bir opozisyoner deyip duranlar, pravazashitnik deyin duranlar, kalanlar bir berekallah deyin aydan adam bolmadı. Binemiz adın görkezi. Şimdi şu tayda sonra hakiki bular adamlar, şu adamlar opozisyoner diyeni, köyünü pisler, təzeler, şu pravazashitnik Türkmenistan'ı ütkeşik gerek mi, gerek değilmiş da. Şolara. Elbette gerek değil. Gerek değil. Şoň üçin bularım imsim yuwaş otyr. Endi Gurbanguly seredinde Gurbanguly balağını doldurdy. Balağını doldurup içeri çıkıp bilen yönü bir çıkıp bilen yeri Ahal vilayetine, Ahal iline. Şoň üçin bu näme diye çüyrük başı, korkak başı deyip çuburaşkı bilen kaka etrafa dövlet saparı bilen barıptır. O tayda yılgın öýleri açıptırlar. Yılgın öýleri de tiplitsi diýer ýalda. Döwre bap tehnologiyasy bilen näme elektron sanly ulgan bir topar zat çıkardılar. Adamlar, Türkmenistanlar. Şu tayda da yeni bir oğurluk. Şu döwre bap tehnologiya deyip neme deyip sanly arkaly neme deyip şu tayda yeni bir topar pul oğurluk. Birinciden men size ayçyk zadım, bu ahaldan başka yere gidip bilen ha. Men aýdyn ha, sırtını doldurdy. Yürekleri jim. Korkup otyr. Çuburaşkı da şeyle. Sebäbi başka vilayetler varsa halk parçam etmeli bolar. Ýöne barıp bilýärler, ahranadan doldurup milisiýa KNB bütün hemmeri ýygnap şöyle barıp bilmem mümkin. Ýöne şöyle sizi ýaly adamla ýaly çıkıp şäherin içine çöýüp barar ýaly yürekleri ýok bularda. Ine şu ýerde näme diýip aýdyp bolýar? Näli baş tutarşdaýdy? Arkada milli liderimiz, lidere köp saylandaýar. Soňky ýylyň içinde bir topar lider boldy. Bular milli lider bolupdyr. Endi men size şu tiplitsalar barada aýdyp bereýin. Ine şu tiplitsa bir topar pul çıkarandyr. Mende 500 san tiplitsam bardy men Orsetde. Orsetde özüm Ural diýen regionda. O taýda bara bir ýarym aý günlügün bolýar. Zona riskovny земледелие diýildi da. Uralda. Ýöne şonda men tiplitsalarymda pomidor bilen agurçy yetişäýdi. Näme üçin? Sebäbi men çykdyjym ýokdy şo taýda. Ondy karkasy balansda ne diýeli dereklerden. O itin mudy. Sima bir topar çıkıp otyr nemeden, zavodlardan. Barıp birazcık pul töleseň özleri çıkarıp beýeli orslar getirip. Iň birazcık gymmatrak diýen zat şu plyonka. Plyonka 3 ýyllyk plyonkasy, 3 ýyl çydamlyk plyonka Kitaýdan gelýärdi mana. On mikron, ulaqan mikronda yırtılmıyor. Şemalada duruyor zady. Şoň üçin mende hiç de çykdyjy bolmady. Şo taýy plyonkalary ýapýar, simla bilen ýapýarlar. İğni 10 metr, uzunluğu 100 metr. Mende yerin nemes landşaftyny boýunça 500 sany bardy. Käbir 70 metr uzunluğu, käbir 80 metr, käbir 90 metr, käbir 60 metr. Ýöne 500 sany bardy. Men tiplitsalarym şöyle bir pribil getirýärdi. Sebäbi näme üçin? Men yerin nemesinden 1 metr ýokarak ulaqan bir kadушка gurdum. Şoňda yer goýup. Gyşyna ýakydym şu iki tiplitsany. Şu taýda pomidorlaryň, nemelerin, agurçylaryň nemelerini taýin edip goýdum. O zaman Kitaýla gelýärdi, işleýärdiler. Şu tiplitsalarym arenda. 24 saatlap eňilip durup işledi da. Şu taýda pribil bolýar. Oğurluk zat bolmaýar. Sebäbi her kim özüň üçin işläp otyr. Her tipi. Şu taýda Türkmenistanda endi şonça pul çıkaryp haçan girdejalar kabylar. Çıkaran pullar. Haçan bu zatlar okupasiýa edýär. Okupasiýa etmeýär.
Sebebi bularda var ha. Şu okupasiya etmek diyen zadı neme biznesin var ha. Biznesten başka bu oğurluktan başka işler oňarmaýarlar ha. Şu Moğol'dan başlap bir biznes edeyin deyip gören abiladım. Bu kolektiv bilen yolbaşçılık edip gören adam değil abi. Bunu prosto sürep şu stomatologiyan başlığına sürediler. O zaman minister edip vice-premier edip şu da sebebi samsıklığından bunu bilen lehçe upravlayıp bol edip şey deyip birinci mesta getirdiler. Baş tutan. Şey diyorum samsıklığını demet koydular. Hası o jranflar bir yere çekildiler. Bu yolbaşçılık edip bilen ha. İn ulokon zat. Devlet saparı. Şu barıp yılgın öy açmak. Utanç değil mi? Utanç değil mi Türkmenistan için? Şöyle bağ yurt. Bağ yurt deyip var ya bizim bağ yurdumuzun biz Türkmenistan halkı ağaç çağları. Bizim Türkmenistan halkını var ya haysi yurda varmasanız azar verir. Haysi yurda var. Sebebi baş tutun korkup öz bəxvidini biliyor. Başka zatın aladası yok. Men önkezi gaytdım. Baş tutun var ya her Türkmen raýatyny öz çağısı ýaly, öz ağysy ýaly, öz ejesi kakasy ýaly görmeli. Şolar üçin var ya gerek bolsa eli yok olsa, el bilen uşmaly bolsa, eli yok olsa, ayak bilen uşma, ayaklary yok olsa diýişi bilen gemirsin damarlaryny. Gany sorsun. Şöyle bolmaly diýen baş tutan bolmaly. Her Türkmen raýaty üçin durmaly. Ine şu zatlar edilmeden üçin bizim hays dünýä hays günjöne baray. Bizim Türkmen raýatlar azar çekip otyr. Ine ýakynda maňa Facebook'tan video getirdiler. Bizim raýatymyz ayal maşgalamız Gürcistan'a vardı. Şu taýda giýirjek bol. Ine Gürcistan o taýda alıp yatan zatlar ýok. Olar bütün dünýä ýaratdy. Vizasyz giýip bilýär adamlar. Ýöne şu taýda da bizim Türkmen raýatymyz pullu vardy. Her hili loğlu diýdiler ona. Her hili söz diýdi. Göwüne diýdi. Namusyna diýdiler. Şu taýda konsul işgärler nirde? Türkmenistan. Olar bilip kastayın ediýerler şu zatlar. Näme üçin? Sebebi Türkmen raýatlarynyň arkasında. Hökümet durana, hökümet olary basyp otyr. Buna da delil öňki ýyl tursuda İstanbul'da o Azat Cepparov, Omurzak mı kim o, Umar Kuliyev mi? Şolar var. Bar çopan ýaly, inemir alın, bunu alın, bulan goýunlar ýaly görkezip otyrlar. Sebebi biz özümüze gorap bilmeýäs. Daşa yurtda. Indi nämeňizden gorkup otyrsyň daşa yurtdaky türkmenler? Näme? Ine men öýüme? Men öýüme hagym menim garşylyk görkezdiler, bardylar. Men gün günaşy maňa jaňa deli her hili kuş gördüm. Men özüm ýitirdim. Men şu her hili kirleri serede otyrlyp kir tapjak bolup men nemämden. Begrahym tap bilen akly. Siz nämeden gorkaýsyň? Indi kirli zat var ha, sizin bar lüboy kirli zatyňyz bar bolsa, şu Berdimuhamedinkinden kirli däldirsin ki. Gaýta oňa seredinde Berdimuhamedin maşgalasyna. Sizinki appak bolar. Lüboy kirli zatyňyz. Nämeden gorkaýsyň? Yüzüňizi maskalap çykyp otyrsyňyz. Eziz adamlar Türkmenistan. Şoň üçin Türkmenistanlara men aýdýardym. Siz daşa ýurtdan kömege garaşmaň. Daşa ýurtdan kömege garaşmaň. Daşa ýurda da gitseňiz, ine şöyle ýagdaýa düşýäňiz Türkmenistandaky içindekiler. Şoň üçin umydyňyz goýun, ýol açylsa, serhed açylsa giderin hemmäňiz diýip. Siz o taýda bara yetim çağı ýaly bolarsyňyz. Türkmenistanyň içinde ine biz tizara Huda ýetirse protestimiz taýýarlap otyrys. Hemmäňiz agzywir bolup çykmaly. Şu döwletin aktivistlerini goldamaly hemmäňiz. Eger siz goldasaňyz şu zatlary Türkmenistan ütkär. Biz size söz berýäs dewlete bol. Ütkär şu meni 4 ýylyň içinde, 8 ýylyň içinde siz şu $1000 şer alar ýaly ýeter. Käbir professiýalar diýip aýdyn. Alar ýaly bolýaňyz. Ýöne şu taýda ütkeşik men Gurbanowda aýtdym. Dewlete gerek, hem Türkmen halkyna gerek. Başga ýere hiç kime gerek däl. Sebebi şu listovkany ýaýratdyk. Bular birem berekella diýip aýtmady. Netije elen Türkmen halkymyz.
Eziz halkım. Indi yeter. Berdimuhammedowy tutsok etmeli. Bu bilen söhbetleşikden geçmelindi. Mını azat sudunu, azat qaziyetine çekip, cinayet iş qozgap, cevap soramalı şundan. Sağ olun, erteki duşumuza çeli.